düşeni bar, şondan bäri göremok göräýse. Ben menem şondan bäri göremok öýtýän şona. Döwran geläý. Beh, şu wagtmy? Gara! Oglanlar, sluçaýny, sluçaýny oglanlar. Two step. Two step. Two step. Two step. Gara näme edýäň? Gara näme bolýar saňa? Gara özüňe gel, gara özüňe gel. E, bizi maskara edýän podkabluşnik bolmasana. E, oglanlar, sluçaýny, Hudaý bar, geçiriň ýekeje sapar. Indi etmeýän oglanlar, sluçaýny. Ýol uzak görüberýär sen ta. Karoçe, men gürleme diýdim, sen günüň 8-nji martda. Erka 8 martda näme blok geldi Serede öýdäki şaurma soňkaýdy. Aslynda var ýylda bir sapar alyp bermeli. Ya bir jama da oglanlar. Alo. Alo, nirde sen? Geleňokmy? E, jaň etmesene maňa özüm bilen haçan öýe barmaly, nirde gezmeli, näde gezmeli. Jaň etme maňa, düşündiňmi? Erkekdirle, erkekdir. Ýüregim bola diýdä bu konkretny. Daş etdiň aý gara. Daş. Erkekdir. Öz oglan E, oglanlar, ýüregim agyrýar, tabletka içmeli wagtyň geldi. Görüşeris oglanlar. Habarlaşarys. Gara, gara. Ey, olama gitdi. Ey, bolla düşük lan bu. E, karoçe oglanlar ýokardan jaň gelýär. Menem gitdim öýdýän. Getirdik prikol tutuşup Ol ol neçe gitdi gol tutuşup Men gaharlandym janım sana Seni wapşe seretmedim Seniň babnik dostuň. Kim kim Maýsa sms jaň Kim Maýsa? Jaň gelip otyr. Meýlis. Jaň gelip otyr telefonyma. Meýlis we o goňşy bar, goňşy Meýlis. Çuma çyk Maýsa jaň etdi. Kime, maňa mı? Hawa Maýsa. Ýalňyş görem bolar, Meýlis bu. Weli telefon ber men göreyim. Telefonyňy ber. Ondan ok, ýene. Ýok, Ýene telefon. ok Men maňa. görüp Toşny geçdim. ber. Men görüp Ha? telefonyňy ber. Toşny ber. Ýok, men görüp geçdim telefonyňy ber. Ýaňja näme aljak bolýar şuňa çykyp. Üstüne jaň gelip bari. Hany meýsin jaň gelip, meýsin jaň şumak ýok. Meýsin jaň ýok diýip şumak. Bolýar, bolýar, bir Şu ondan maňa ýorsyn da maňa. Meýlis, Meýlis boldy. Aý, aý. Telefony özüm görjek aý. Birden SMS geldi çok Ne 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 Maýsa. Meýlis, meýlis, meýlis. Salowmaleýkim, men şul birinji klasa gitýän. Waleýkim essalam, tüweleme mekdep ýaşyň geldimi seň? Hawa, tüw gaty gowy, näçinji ýylda doglan sen? 2017. 2017? Медлячок, чтобы ты заплакала И пусть звучат они все одинаково.